Balkan welaýatynyň Garrygala etrabynda ýerleşýän Şir Babajan gonamçylygy. Gaty üýtgeşik ýer ekeni. Ähli dostlarymyza, doganlarymyza gelmek Allajan miýesser etsin. Şeýle bir priýatnyýsy bar bäriniň. O galadan girýäň ana. Bär galadan girýäň ony üýtgeşik. Diýseň üýtgeşik bular ýaly müşküň ysymy näme ys. Bir gala daglaň orta arasynda Şir Babajan. Ynanaý Allajan ähli dostlarymyza doganlarymyza gelmek nesip etsin biziňem Allajan maňlaýymyza nesip etdi myratjanyň hormatyna agam janyň sag bolsun. Hawa kabul bolsun zyýaratlar Allajan hemme kişiň zyýaraty kabul bolsun. Hemme kişä-de gelmek nesip etsin ow şular ýalyk ýer. Diýseň Magtymguly şanyň obasy. Magtymguly şanjanyň obasy. Gaty diýseň owadan ýer eken bäri. Allajan şükür.